dörejlikli adam bir wada bir näçe peýdaly, gowy pikirleri orta oklap biler. Olar onu nireden alýar? Elbetde kitapdan. Beýnini östürmeň gowy usullarynyň biri iýdigiderli we pikirli okumakdyr. Çağanyň kitap okumaklygy onuň ýadynyň ösmegine, ýad geçleriniň güýçlenmegine mümkinçilik berýär, kömek edýär. İkinci faktor, kitap okumak bilen pikirlenme öňe baglanşyk. Sebäbi pikirlenme dil sözleýiş gönüden-göni baglanşyklar. Sebäbi pikirlenmeň gorny sözler, düşünjeler emele getirýär. Onuň üçin çağa kitap okumak bilen onuň pikirlenmesi güýçlenýär. Çağa kitap okumak bilen onuň söz baýlygy hem artýar. Söz baýlygynyň artmagy dogry pikir ýöretmege, öz pikirini düşünükli beýan etmege mümkinçilik berýär. Kitap okuyan çağalar gürlänne de erkin, ynamly, ygtybarly gürlemegi başarýarlar. Kitap okumak bilen biz bir näçe peýdaly pikirleri, peýdaly ideýalary öwrenýär. Gelecekde biz olary öz durmuşymyzda ornaşdyryp bilerdik. Çağalaryň pikirini türgenleşdirmek üçin, akylyny türgenleşdirmek biz hökman o çağalar bilen günde kitap okumalydyr. Çağanyň kitap okamadyk günleriniň möhületi uly boldygyça ol hasam erbet ýagdaýlary döretmek mümkin. Ýöne şu çağa, şu kitap okumaklygy barada pikiri hem döremedik bolsa, onu ol gaty erbet ýagdaý diýip düşünmeli. Çağalara kitap okumagy öwredenne onu iýdigider etmegi hem terbiýelemeli. Sebäbi çağa iýdigider kitap okasa, onu her bir okuan kitabynyň, her bir öwrenen zadynyň däneler görnüşinde toplanyp, olar bir umumy medeniýete, umumy kultura, umumy düşünjelere geçýär. Adamyň medeniýeti okulun kitabın sany däl, onuň özleştiren, düşünen kitaplarynyň sanyna bagly bolýar. Ýa-da ýöne pikirlenmeýän okanyň peýdasy ýok. Onu adam hökman öz okan kitaplaryny seljermegi we öz durmuşynda ulanmagy öwrenmeli. Egerde sen öz durmuşynda ol okan zatlaryny ulanyp bilmeden, ol okan zatlaryň seň üçin peýdasy bolýar. Soňky döwürlerde çağalaryň köpüsi kitap okumakdan telewizor görmegi gowy berýär. Ýöne telewizor görmegi kän maslahat berlenok. Sebäbi telewizor görýän çağalar pikirlenmek, kitap okumakda döreýän pikirlenmek proseslerinden mahrum bolýarlar. Şu sebäpli ateneler çağalary telewizoryň başynda günüň dowamında 2 saatdan köp oturup bolýarlar. Käbir atelelerim aladalar köp bolanlygy sebäpli çağalar bilen kitap okumagy wagt tapanoklar. Şoň üçin olar çağalara kompýuter oýunlaryny, notebook bilen işlemegi ýa-da telewizoryň başynda oturmagy ruhsat berýärler. Olary köp wagt berýärler. Emma kitap okuyan adamlaryň durmuşda döreýän meseleleri çözmäge mümkinçiligi köp bolýar. Kiçi ýaşly mektep okuwçylar kiçi ýaşly çağalar üçin ýanky 50 sahypa yeterlik bolýar. Ýöne ol oturmakly çäk diýerler. Ol her çağ üçin aýratyn çemeleşmeli. Käbir çağlarda ýanky kitap okumak ýa gyzyklanma bilen baglanşyk, höwes bilen baglanşyk ol şu kitaby okumagy halya, isleýär, onu ýa çäklendirmek ýany bolýar. Käbir çağlar atenler mejbur okutdyrýarlar. Iň erwet ýalňyşlaryň, uly ýalňyşlaryň biri çağlary kitap okumagy mejbur edýär. Çağa kitaby ele alanyna ele ýa ol kitaby ýigrenip başlaýar. Şoň üçin o çağda kitaba söýgi şeýle ýagdaý bolup dursa, o çağda kitaba söýgi hiç saçanyň döräp bilmez. Ol
son mektepde okanna ya da institut okanna da ol kitap okumy halamasa ol owy hünermen bolup ýetişip bilmeýär. Sekiz ýaşy çağı 150 sözi bir mudda okumagy ukyply bolmaly. Ya da talip ýokary okuw jaýynyň talibi 450 söze çelli 1 minutda okumaly. Akıllı adam bolmak üçin bari onun väs kitap okumaly eken. Ýöne onun väs kitap tapmak üçin müňlerçe kitap okumaly.